Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 1-nji ýuly hepdeniň anyny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkmenistan we Özbegistan dünýäde mejburi zähmet güýjüne ulanmak bilen bagly iň erbet ýagdaýly ýurtlaryň arasynda galdy. Türkmenistanda erkekler, aýallar we çağlar mejburi zähmeti we jinsi gaçakçylygy tezwar edilýärler. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow Aşgabatdaky kardiologiýa merkezine baryp, bejergalýan öz kakatynyň haly we pudakdaky täzelikler bilen gyzyklandy. Ýöne prezidentiň saglyk işgärleri bilen duşugyny, ýurdun saglyk saklaýyş budagyny bar diýilýän problemalar aglanmaýar. Muňa derek Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministri Aman Nepetov prezidenti enelere we çağalara ýürüýteleşdirilen lukmançylyk kömegini bermegiň ýola goýulanlygyny. Oňan Türkmen serkediniň goýundaky Faryab vilayatynyň Astana baby etrawy ýene töwerçijileriň eline geçdi. Doğru, Astanaga Mirohaya Emniyeti Dersilerli tamamından, mana Faryab tamam, Maymana tamamından bardy. Şuň biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolamy. Kırgızstanyň häkimetleri DNK testleri geçirilip netijeler ma'lum bolýan Istanbulyň aeroportunda bolan hüjümde özlerini partladanlaryň biriniň Kırgızstanyň raýaty bolanlygy barada Türkiýanyň mediasynyň beren maglumatyny tasdiklamakdan entek ören ýerdigini aýtdy. Kırgızstanyň Daşary işler ministrliginiň 1-nji ýylda aýtmagyna görä, kırgız diplomatlary 28-nji ýyłda aeroportda hüjümi amala aşyranlardan biriniň kırgız raýaty bolanlygy baradaky maglumatlar bilen baglylykda Istanbulda Türkiýanyň terrorçylygy garşy resmiýetleri bilen duşupdyr. Kırgızstanyň Istanbuldaky konsulhanasynyň wekili Ruslan Moldakunow Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşliginde barlyklaryň netijeleriniň 5 ýa-da 6 güniň dowamında peýda bolmagyna garaşylýanlygyny aýtdy. Türkiýanyň mediasy Türkiýanyň hökümetiniň ada agzalmadyk resmiýetine talgylanyp aeroportda bomba partlamasyna amala aşyran Islam döwleti topurynyň bombaçylarynyň Kırgızstanyň, Özbegistanyň we Ortiýetiň raýatlary bolanlygyny habar beripdi. Ortiýetiň çağlar boýunça resmiýetiniň 14 çağanyň suwa gark bolmagyna sebäp bolan wakada man galan çağa suwa düşmek nähili boldy diýip beren soragynyň nähililigi tutaşdyrmagyndan soň wezipesinden çekilýänligi habar berildi. Ortiýetiň çağlaryň hukuklary boýunça ombudsmeni Pavel Astagov Ortiýet çağlarynyň daşary ýurtlylar tarapyndan ogulluk alynmagyny gadagan etmek barada Moskwanyň Washington bilen gapma garşylykly çekileşigine merkezi orny eýläpdi. Astagowyň wezipesinden çekiljegi barada prezident Vladimir Putina arada bilen ýüzlenenligini 30-njy ýylda Ortiýet mediasy habar berdi. Aşgabat Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolunyň gurulşygyny tezleşdirjekdigini eýlan etdi. Resmi maglumata görä häzirki wagtda demir ýolunyň Atamrat İmamnazar böleginde gurulşy işleri alınıp barýar. Onuň 80-nji kilometrine çenli İmamnazar stansiýasyna çenli demir ýol çekilipdir. Şeýle-de resmi maglumatda Gülistan we İmamnazar stansiýalarynda elektrik üçinçiliginiň 2 iri demir ýol köprüsiniň we beýleki infrastruktura dehgalarynyň gurulşy boýunça işleriň geçirilýänligi aýdylýar. Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolunyň gurulşy 2013-nji ýylda dabaraly ýagdaýda başlanypdy. Proýektiň umumy bahasy 1,5 we 2 milliard Amerikan dollary meçberinde agzalypdy. Türkmenistanyň prezidenti bu demir ýoluň Türkmenistany Awganistan bilen baglaşdyrjak böleginiň şu ýylyň aýagyna çenli tamamlanjakdygyny eýlan etdi. Birleşen Ştatlaryň Respublikan kandidaty Donald Trump NATO'nyň ukybyny ýitirenligini aýdyp, ony Islam döwleti topuryna garşy görüşmek üçin jandandyrmak isleýänligini ma'lum etdi. Men NATO'ny şeýle-de NATO'da bolmadyk goňşulary ulanmak, olary goşmak ideýasyny halaýaryn diýip Trump ABC News agentligine aýtdy. Trump ondan öň NATO'nyň terrorçylyga çemeleşmek üçin urny ütgetmelidigini belläpdi we terrorçylyga Birleşen Ştatlaryň howpsuzlygyny esasy wöküm hökmünde
seredýänligini aýdypdy. Trump Islam döwleti toporunu ýok etmek boýunça planynyň bardygyny ABC News agentligine aýtdy. Majik detal bermekden ýüze berdi. Ýeňil Atletika Federasiýasynyň halkara bileşigi orsiýetli gaçyk sportsmen Yulia Stepanovanyň Ýewropanyň çempionatynda we Rio de Janeiro'da Olimpiýa oýunlaryna bitarap atlet hökmünde gatnaşmagyny makullady. Stepanova 800 metrlik distansiýa alýan dünýäniň iň öňde barjy sportsmenleriniň biridir. Onuň adamsy orsiýetiň doping gözegçiligi boýunça resmisi dünýäniň dopinga garşy agentligine orsiýetiň ýeňil atletikada dopingi ýygdarly ulanýanlygy barada maglumat beripdi. Ýeňil Atletika Federasiýalarynyň halkara bileşigi geçen ýylyň noýabr aýynda orsiýeti halkara bäsleşliklerden şol sanda olimpiadalardan çetleşdiripdi. Orsiýetiň 10 adam alyp barýan uçary Irkutsk regionunda ýitirim boldy. Orsiýetli habar çeşmeleriniň maglumatlarynda Ilyushin Il-76 uçarynyň iň soňky ýedak dispetçerler bilen 1-nji ýylda ýerden habarlaşanlygy aýdyldy. Aratnaşyň ketilmeginen odur uçardaky kemçilikler barada hiç ýyly maglumat berilmendi. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkmenistan we Özbegistan dünýäde mejburi zähmet güýjüne ulanmak bilen bagly iň erbet ýagdaýly ýurtlaryň arasynda agzaldy. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň adam gaçakçylygy baradaky täze hatawatyna görä, mejburi işletmeklik ýurtlaryň ikisinde de epidemik ýagdaýda saklanýar we olar zähmet hem jinsy gulçylyklaryň çeşmesi bolup durýar. Gelin bu hatawatyň mazmunyny kärdeşim Mirdan Sariýewden dinläli. Türkmenistanda erkekler, ayallar we çağlar mejburi zähmeti we jinsy gaçakçylygy tedbir edilýärler diýip Amerikanyň Döwlet Departamentiniň şu ýylky çap eden adam gaçakçylygy boýunça hasawatynda aýdylýar. Döwlet Departamentiniň pensiýa güni ýaýradan bu hasawatynda bu ugrdan Türkmenistanyň derejesi geçen ýyllardakylardan hem peseldilip, ol iň aşaky 3-nji derejedäki toporda ýerleşdirildi. Hasawatda nykdylşy muňa esasan ýurtdaky paxta ýygymy döwri ulanylýan mejbur zähmet sebäp bolýar. Häkimetler büdjet pudugynyň işgärlerini isden gowmak, is tagatlaryny azaltmak, olaryň aýlygyndan tutmak ýaly çäherler bilen gorkuzýarlar. Häkimetler egerde daýhanlar döwlet tarapyndan kefitlenen paxta planyny dolup bilmeseler, onda olaryň kärinde ýerleriniň elinden alynjakdygy bilen haýwadatýarlar. Mundan başga-da häkimetler ağaç ekilşik ýaly jeňmeçilik çäherlerini mejburi ýagdaýda mugallimlary, lukmanlary we beýleki döwlet işgärlerini gatnaşdyrýarlar diýip hasawatda bellenilýär. Hasawatdaky maglumata görä, daşary ýurtlardaky Türkmenistanly migrantlar tekstil, ekrançylyk, guruluşyk we beýleki pudoklarda mejburi zähmete tedbir edilýärler. Ýurdun daşynda türkmen aýal gyzlarynda jinsy gaçakçylygy zor bilen teklenýärler. Döwlet Departamentiniň hasawatynda Türkmenistanyň özünde de mejburi zähmetiň mesele bolup galýandygy, adamlaryň esasan hem guruluş işleri ýaly çäherlere mejburi çekilip bilinýändikleri bellenilýär. Hasawatyň tanışdyrlyş dabarasynda çykyş eden Amerikanyň döwlet sekretary John Kerry adam gaçakçylygyny gulçylyga deňedi. When we talk about human trafficking, we're talking about slavery. Adam gaçakçylygy barada gurrun edilenni gulçylyk gödeňinde tutulýar. Häzirki zaman gulçylygyndan 20 millionyň ograg adam ejir çekýär. That still today claims more than 20 million victims on any given time. Maglumatda nykdylşy ýaly hasawat döwründe Türkmen hökümeti adam gaçakçylygynyň pidalaryny goramak we olara himayet bermek boýunça çäkli derejede tagalla görkezipdir. Türkmenistan gaçakçylygyň ähli pidalaryna talabalaýyk çäre görmän, ol bu ugru boýunça isleýän halkary we hökümeti degisli bolmadyk guramalary hem maliýeleşdirmeýär. Türkmenistan jelepçilik bilen baglylykda tutup edilen aýallaryň jinsy gaçakçylygy tedbir edilip edilmändigini hem taýgarjak bolup duranok, ol gaýta jinsy gaçakçylygyň pidalaryny jelepçilikde aýplamalar esasynda jerime salýar.
Hasabatda bellenmegine göre Türkmenistan geçen ýylky hasabatda da maslahat berilýär ýaly 2016-2018 ýyllar üçin adam gaçakçylygyna garşy çäreleriň milli planyny kabul edipdir. 2015-nji ýylda Türkmen häkimetleri adam gaçakçylygynyň 12 pidasyny ýüze çykaryp, şular ýaly wakalaryň 3-si boýunça deriňe geçirip, munyň bilen baglylykda 9 adamyny jogapkärçiligi çekipdirler. Şol bir wagtda da Türkmen hökümeti adam gaçakçylygy boýunça haýsydyr bir hökümet resmiýetiniň deriňelendigi ýa-da jogapkärçiligi çekilendigi barada hiç kili maglumat bermeýär. 3-nji derejedäki topara Amerikanyň adam gaçakçylygynyň pidalarynyň goruglylygyny gözüňde tutýan kanunlarynyň iň pes normalaryna hem berjay etmeýän döwletler girdilýär. Şu ýyl bu topara Türkmenistan bilen birlikde Özbekistan hem goşuldy. Birleşen Ştatlaryň adam gaçakçylygy baradaky täze hatabatynda Türkmenistan barada berilen maglumatlary Kärdeşim Merdan Sariýewden dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, siziň özüňiz mejburi zähmet bilen bagly ýagdaýa duçar bolduňyzmy? Bu sowalymyza şeýlede gepleşiklerimizde gozgalýan beýleki meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz, azathabar.com websaýtymyza şeýlede Azatlyk radiosynyň Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tähipalaryna siýahat ediň we tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radio sesiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow penşenbe güni Aşgabatdaky Halkara Kardiologiýa merkezine baryp, bu ýerde bejerge alýan öz kakasynyň haly bilen gyzyklanypdyr. Bu arada maglumat beren Türkmenistanyň habar beriş serişlerine görä, prezident bu saparynyň dowamında medisina urundaky alınıp barlayan işler bilen hem gyzyklanypdyr. Käbir tapşyryklary hem beripdir. Kärdeşim Ýoşan Nurwanyň maglumatyny dinläýäli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow penşenbe güni Aşgabatdaky Halkara Kardiologiýa merkezine baryp, bu ýerde bejerge alýan kakasynyň halyny sorat diýip türkmen mediýasy habar berýär. Resmi maglumata görä, prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow bejerýän lukmanlar onuň saglyk ýagdaýynyň kadarlygyny aýdypdyrlar. Prezidentiň kakasynyň saglygy barada şundan başga maglumat berilmeýär. Şol wagtda Döwlet Daşdanyň Kardiologiýa merkeziniň ýolbaşçylarynyň Türkmen Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň rektorynyň gatnaşmagyny duşuk geçirip, geçen ýyl kabul edilen täze saglyk programasynyň durmuşa geçirilişi bilen gyzyklananlygy habar berilýär. Ýöne prezidentiň saglyk işgärleri bilen duşugyny ýurduň saglygy saklaýyş puwdagyny bar diýilen problemalar agdalmaýar. Muňa derek Türkmenistanyň saglygy goraýşy derman senagaty ministri Aman Nepes prezidenti enelere we çağalara ýörüýteleşdirilen lukmançylyk kömegini bermegiň ýola goýulanlygyny, halk edilýän saglyk hyzmatynyň netijeliginiň ýokarlananyny görüň beripdir. Prezident Berdimuhammedow berilen hatabatlary dinläp, lukmanlaryň we beýleki işgärlerini ustatlyklarynyň ýygyderli ýokarlandyrylmagyny üpçün edýän umumy ulgamyň döredilmegi bilen baglanyşykly meselelere aýratyn ähmiýet berilmegini tawsyrdy diýip habarda edilýär. Ma'lum bolýar, soňky ýyllarda Türkmenistanyň daşary ýurtlara saglygyny bejertmäge diýen raýatlaryň köpelenligi, ýurt içinde saglyk hyzmatynyň hiliniň peselýänligi hakyna habarlar çykýar. Golaýda Türkmenistanyň Ýewropa gelen Aşgabatly lukman Yelena Serebryanov bu habarlar tasdiklap, ýurduň saglygy saklaýyş kadrlary meselesinde ul kynçylyk çekýänligini aýtdy. В первую очередь, это за последние 20 лет старые кадры ушли или умерли, а новые кадры слишком низкий уровень квалификации. Soňky 20 ýylda köne kadrlar ya ýurtdan gitdi, ya da aradan çykdy. Täze kadrlaryň bolsa, hüner taýýarlygy derejesi ören pes diýip Yelena Serebryanov aýdýar. Onuň pikirçe bu ýagda ýurtda çağalaryň we eneleriň ölüm derejesiniň ýokary bolmagynyň esas sebäpleriniň biri bolup durýar. Это является одной из основных причин детской и материнской смертности. Türkmenistan Sovet ýyllaryna hem eneleriň we çağalaryň ölüm derejesi boýunça tanqid edilýärdi. Emma garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistanyň saglyk puwdagy boýunça anyk statistik maglumatlaryň ýeterli däerligi aýdylýar.
resmi metdugatda berilýän maglumata görä 2016-njy ýylyň 1-nji ýarymynyň jemleri boýunça çaga dogurlaryna operasiýa etmek, ýagny dogmasy kıyınlaşan çagany kesip almak ýagdaýlary 2000-den gowrak azalypdyr. Ýylyň ahyryna çenli çaga dogurlyşynyň hassa artmagyna garaşylýar diýip Türkmen telewizionyasy habar berýär. Emma Aşgabatly Wrach Yelena Serebryannik Türkmenistanyň çagalaryň prezidentiň gaspçylyk programasynyň esasy guralyny öwürlendigini, çagalar 1 saat 5-den 50 waýdakly aýak üstünde durmagy, tanf etmägi, goşga aýtmagy mezur edýänliklerini, hakyky statistik maglumatlaryň bolsa ýaşyrylýanyny, hiç kime berilmeýänligini aýdýar. Ребенок стал просто инструментом для того, чтобы продвинуть пиар-программу президента. Это главный инструмент. Их заставляют детей с 5 утра стоять с флажками, танцевать, рассказывать стихи. Türkmen telewizionynyň pensiýony güni beren maglumatyna görä prezident Berdimuhammedow Aşgabatda halkara kardiologiýa merkezinde lukmanlar bilen geçiren duşlugyny, saglyk goraýyş ulgamynyň işgärleriniň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalar münasibetli guruljak dawralaryň we geçiriljek çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edilmeligini belläpdir. Kärdesim Ýowşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Häzir siziň dikkatiňizi bildirişmezi hödürleýäris. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleyer Adatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Daşoğuz welaýatynda pasport alyp bilmän ýaşaýan maşgalalaryň ençemesi bar. Sowet Soýuzynyň dargamagy bilen 1993-nji ýylda Garagalpakstandan Daşoğuz welaýatyna ýüzlerçe türkmen maşgalasy göçüp barypdy. Aradan 25 ýyl golay wagtyň geçmegine garamazdan şol türkmen maşgalalarynyň käbirlerine hem Türkmenistanyň pasportynyň berilmeýänligi aýdylýar. Öz adynyň efirde tutulmazlygyny soran Daşoğuz welaýatynyň ruhu bilen tetrawynyň ýaşaýjysy türkmen raýatlygy bolmanlygy sebäpli yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň işe yerleşip bilmän, gazanç edip bilmän kösenýänligini aýdýar. Daşoğuz Ledenanyň Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Soltan Atçylowa beren gürrüňlerini dinläli. Geçen asyryň 90-njy ýyllarynda SSR-iň dargamagy bilen goňşy respublikalardan, mysal üçin Özbegistanda, Täjikistanda ýaşaýan türkmenlerden Türkmenistana göçüp geleleriň kändigi barada maglumatlar owşupdy. Tedem goňşy Garagalpak Awtonom Respublikasynyň Türkmenistana göçüp gelen türkmenlerden birisi. Siz näçinji ýyllarda Türkmenistana göçüp geldiňiz? Biz 1993-nji ýyly masgalamyz bilen, owadaşlarymyz bilen hemmämiz bäri göç geldik Türkmenistana ata ýugurdymyz. Garagalpakstandan. Biz şonu göç gelenne bara Daşoğuz welaýatynyň ruh bilen etrawynyň ozala şamil günne ýaşadyk. Innem täzeden ruh bilen etrawyny gurdular. Rayon molkitdi, hemme zat guruldy, ýollarymyz gowy, sewetlemiz gowy, gazymyz gowy, ýöne bir pasport berilenak. Şo taýda näçerek hojalyk göçüp geldi aňyrdan? Yüzüzenim köprek bardyr. Ýöne köpüse aldy, bir de ýarmy alyp bilenakda häli. Oglanlar işler bilenak, pasportyň ýok diýip. Çağalaryny bakmaly, ama şolaň aýlyk güllügi ýok. Hawa pasport sebäpli. Birlän pasport alalar boldy diýdiňiz. Beýleklere pasport berilmeýändiginiň sebäbini näme düşündirýärler? Onu bilemek, şötleň adyň çykanak diýip durlar bilemek. Hawa ýogsa hemmesini tapşyrdyk. Aşgabatdan düzedip ertip pasport ustaly tapşyryldy. Ýöne inne adyň çyksa ine gelýär, mene gelýär diýe hiç aňyrdy gelip ýetene. Dokument tapşyran ýyllaryňyz haýsy ýyllar? Onu da 5 ýyldan gowrak 6 ýyl 7 ýyl daw bolup gelýär. Tapşyranmadan. Ine berli, mene berli diýip hiç soňy gelenak. Pasport ýoklugy maşgalalar üçin, ana siziň özüňiz üçin, mysal üçin nähili kynçylyklar döretdi? İşler bilen aklar. İşte bolsaň näme bolýar? Oglanlar kynmy, gynlyk çekipdir. So pasport almadan. Mektepde oby mektebinde okuyorlar. Ýöne daşary başga ýere okuwgy gidip bilenaklar. Başga işe de giri bilenaklar. Kalwazyň işini işläp berler ýöne. Başga nerelerde kynçylyk döretdi, pasportyň ýoklugy.
iş pasportun yokluğu nire varsan sorulsa yok deyip duruyorsun na. Pasportun bolmasa hettak telefona da pul salıp vermeyeler. Nomra malıp bolanak. Şolaya alda kıyınçılık hem yerde çekene. Şunça wagtlap şu udağa çekmeginiň şu tide hakyky resmi namanın pasportun berilmediliginiň sebäplerini näme de görýäňiz? Onu ben bilemizak şu aňyrdaky işläp otururlardan gördükmizem bilmeýän ya prezident kol çekmäni soňçurynligine bilemizak. Kol çekse berýäsdi. Şu inemine dik. Ha 20 ýyldan gowrak wagt boldy şo gelenmedi. Türkmenistan'daki habarçyma Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Gepleyer Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň Demirgazygyndan gowşýan soňky maglumatlara görä söwüşçüler Faryab vilayatynyň Astana baby etrawyny ýene basyp alypdyr. Mundan 3 gün ozal bu etrawy vice-prezident Abdulrashid Dostumyň Talibanyň elinden alanlygy habar berilipdi. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinleýäli. Demirgazyk Awganistanyň Faryab vilayatynda strategik regionlary ýene jeňçileriň eline geçipdir. Faryab vilayatynyň Sirintegap adly etrawynyň hakimi Seyit Lukman Gehrik Astana babanyň ýene jeňçileriň ýeçiline geçendigini Azatlyk radiosuna aýtdy. Doğru, Astana'ya Niruhaya Emniyeti Daştileyli tamonundan, mana Faryab tamon, Meymene tamonu. Daştileyli ve Meymene tarapdan Awgan güýçleri Astana baba gelipdi. Vice-prezident General Dostumyň ýol başçylygyndaky güýçlere garşy düşman söwüşmändi. 100den gurrak jeňçi Awgan güýçlerine tabeň bolupdy. Galan jeňçilerem 3-4 gün öň Astana babadan gaçyp çykypdy. 1-nji iýulda jeňçiler ýene Astana baba hüjüm etdi. Awgan güýçleri uruşman ýa-da çekildi. Astana babany jeňçiler basyp aldy diýip hakim gurrun berdi. 3 gün Niruhaya Emniyeti güýçlerine böldüler. Duruş bolmady. Enek Talibanlar kelip jabajaý boldy. Faryab vilayatynyň Gurduwan we Hoja Sevitpoş etrafynda hem söwüş barýar. Döwledabad, Anhoy, Şaýolunyň ogurunda jeňçiler Awgan güýçlerine hüjüm edipdir. Şybyrgan Meymene Şaýolunyň jeňçilerden arasalanandygyny vice-prezident General Dostum ma'lum edipdi. Sirintegap etrawynyň hakiminiň aýdyşyça Astana baba sebti 60dan gurrak obadan abaratdyr. Astana babanyň sahasy köp, keng saha, 60gacha katta tarýerler bar, 40 şurasy bar. Astana babada 40 tuwaragi oba geňeşligi bar. Vilayatyň 6 etrawynyň ortasynda ýerleşýär. Strategik regiondur. Faryab vilayatynda daşary ýurtly jeňçiler hereket edýär. Merkez Aziýaly militarlaryň öz maşgala agdasy bilen Faryabda ýerleşendigini ýerli elat aýdýar. Hakim Seyit Lukman Gehrek'iň aýdyşyna garanda jeňçilerden içige Özbekistandan bar, Çin'den bar, şerge keladi kekel Pakistandan. Jeňçileriň arasynda Özbekistanyň Islam harekatiniň agdalary we Çeçenistanly militarlaram bar. Pakistanlaram göze ilýär. Söwüş harekatlaryny daşary ýurtly militarlar ýol başçylyk edýär. Yerli ýaraglylara da olar harby ugurdan tälim berýär diýip hakim belledi. Faryab vilayatynyň 9 etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda jeňçileriň toplanandygyny yerli resmiler aýdýar. Sirintegap etrafynyň hakimi Seyit Lukman Gehrek'iň aýtmagyna görä, bu etrafyň deňinden hem Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistan'da çegara birlerden uluswary Sirintegapdan 40 kilometr tam çegara biz Türkmenistan bilen. Türkmenistanyň serhediniň boýundaky Odunçy, Atakan Hoja, Jelaýar we Şordarýa adly sebtler jeňçileriň kontrolunda galýar. Bu ýerlere 5 ýyldan beri Taliban ýetilge edýär diýip hakim habar berdi.
Türkmenistan'da çekilen 3. Ataxon Hoca Celayir Şurdariya Börge Talibanlar grubu 5 yıl burada öşörge musallat bölgeni. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Ulumradi. Awganistandaky habarçymyz Şaýmyrdan Ulumradiň maglumatyny dinlediňiz. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Iýun aýynyň dowamında Eýranda hökümet güýçleriniň we söwüşçileriň arasynda söwüşler güýçlendi. Taraplar bir-birini aýplaýar ka Eýranyň Irak bilen serhetdeş welaýatynda dören bu dartgynlygyň tutaşmagynyň hakyky sebäpleri nämede? Bu ýerde kimler söwüşýär diýen sowallar döreýär. Radiomyzyň habar merkeziniň jurnalisti Gulnaz Isfandiýarynyň synynyň mazmunyny habarçymyz Aras Perwişden dinlälim. Üstümüzdeki ay kurs sevişicileri bilen Eýranyň revolýusiýa sakçylarynyň arasynda çaknaşyklar turdy. Taraplaryň ikisi de beýleki tarapy adam ýetkilerine uçradandygyny aýdýar, hatda ýurduň berk senzura asyndaky mediýasy da sewiş bolandygyny habar berip, hökümet tarapdan adamlaryň ölendigini boýuna aldy. Geçen 2 hepdelikde hökümet güýçleri bilen Eýranyň Kurt Demokratik Partiýasynyň agdalary arasynda bolan çaknaşyklarda revolýusiýa sakçylarynyň şeýle hem Kurt bütünçilerinden ençeme adam öldü. Sevişlerin bolan yeri Eýranyň Irak bilen serhetdeş we esasy ilaty Kurtlardan durýan Demirgazyk Gunmatar etraplary. Çaknaşygyň 15-nji we 16-njy ýylyna Eýranyň Gunmatar Azerbaýjan welaýatyna Oşnawiýede bolandygy habar berildi. Ondan soňraky sevişler hem goňşy regionlar bolan Serwabat, Mehabat we Merivanna boldy. 28-nji iýunda revolýusiýa sakçylary öz güýçleriniň Serwabatda 11 sany Kurt fitneçilerini öldüründüğünü aýtdy. Muhammed Husayn Rejebi çaknaşyklarda öz ýaragly güýçlerinden hem 3 adamyň ölendüğünü bildirdi. Eýranyň Kurt Demokratik Partiýasy bolsa özüniň bir näçe sevişçisiniň ölendüğünü aýdyp, revolýusiýa sakçylarynyň ölenleriň sanyny 20-den agdyk diýip berýär. Eýranyň Kurt Demokratik Partiýasy Eýranda Kurtlaryň garaşdyrlygy, olara köprek hukuk berilmek uğruna onlarca ýyl bäri görüş alyp barýar. Bu partiýanyň harby operasiýalary we onuň Eýran rejimine garşy herekete geçmegi 1989-njy ýylda partiýanyň başlygy Abdurrahman Qasymlu öldürilenden soň mögüjaba uğrady. Ýöne sevişçileriniň aglabasy Demirgazyk Irakda ýaşaýan Tofor 1997-nji ýylda atyşyklary besedendigini aýtdy. Täze çaknaşyklar Eýranyň Kurt Demokratik Partiýasynyň baş sekretary Mustafa Hejri Kurt ýaşlaryny öz hatarlaryna we şäherlerdäki hem dağlardäki görüşlere koşulmaga çağıranından sonra turdy. Hezri'nin Mart ayına Nowruz bayramına beren beýanaty Eýranyň garşysyna alınıp barýan ýaragly görüşüň täzelenmegi diýip manalandyryldy. Ýöne partiýanyň resmileri öýleriniň Eýrandaky Kurtlar bilen ara baglanyşyny geňeldip täze güýç toplamak isleýändiklaryny aýdýarlar. Biz uruşa girmekçi däl. Eýran Islam Respublikasy bilen barýan uruş geçen 37 ýyllykda dewam etdi diýip Eýranyň Kurt Demokratik Partiýasynyň syýasy bürosynyň agdasy Rostam Cahangiri öten hepde Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Ýöne Sasaks Universitetiniň halkara gatnaşyklar boýunça dosenti Kamran Metininiň pikirçe Eýranyň Kurt Demokratik Partiýasy Iragyň Kürdistan regional hökümetiniň hawpsuzlygyny öpçün etmek üçin öz bähbitlerini pida etmejek bolýar. Şol sebäpden ol indi Eýrana aralaşmaga ýeňişýär. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimizde, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55.
Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.